Yerlikli boldy. Sebäbi häzir her döwürde şahirlarymyzda da bizden öňkü ýazyp geçen ägir şahirleriň özüniň bir esasy ýykyn edýän temalary bolupdyr. Meselem Seýdnazar Seýdini alsak watançylyk temada ýatyr. Mahtumul Piragy ol eýam öwüt nesihat temasynda has ýazan goşgulary köp. Molla Nefes Işq mülküniň şahsy sevgi temalaryna has için ýazypdyr. Galy bersede näme Hiyaly halipam hasap edýän Kerim Gurban Efesfi. Şo Kerim aga esasan näme döwrüň meselelerine ýüzlenipdir. Öz ýazýan sorunda watançylyk, sevgi, umuman onuň gyzy emme bir temalar Kerim agaň girmedik temasy ýok diýsem bolýar. Edil sondan göreli alşym ýaly hem menem öz şöhretimde esasan döwrüň wasfy, zenanlaryň wasfy, umuman ähli tema belli bir zat ýazýan diýsem, onu näme dogry bolar? Sebäbi turly temalara ýüzlenilýär. Düşnükli onda şu aýdandan bilen jogabyny jemleýärmi? Hawa. Häzir bir goşga işletsek, Bäle. bir ýakyna döreden täze goşgulaň bardyr. Bäle. Haýsy temadan okap berse? Esas durmuş temadan bir goşga hap berýän. Onu ilki goşga okap berse, maksatdan aýdym ha işleder. Çağa wagtym ejem saýlap bererdi. Men üstüme geyjek ähli geýmemi, üýtgeder-de rahat täze eşikler, päk durmuşa bolan ähli meýlimi. Çağa wagtym kakam saýlap bererdi. Aýagyma geýýän ähli köwşimi, ol bilen ýöremek juda aňsatdy, ýoluma düşerdi nurly öwşini. Ulalamsan galy beýle hengamlar, kejerlikden barha kesilýänini, köwşi özüm saýlap başlanyň bäri, ýolum saýlap bilmän kösenýänini. Umuman şu goşgyda ýangy belejek bolan esaslarym ene atan kiçilikde geýjek geýmem, köwşüňem, ýöremeli ýoluňam sana keskitlap berýärdi. Onuň adrap ulup özüň dünýä garaýşyň giňe ugransan adam indi olan elinden biraz çykyrak indi özüň ýol saýlamaly ýeriň eli. Ana şolam adamyň durmuşynda iň bir uly sepgitli menzil bolýardy. Goşgyda diýiljek bolan adam soň üçin goşgyň adyna özgörüş goýdum. Onda näme soraglanyňa jogap alan bolsaň, goşgy diňlän bolsaň gepleşigiň ýerinde maksat çanyny haýsy eder, bir aýdynlyk näde? Baharda açılıp devler yani şirin sana başım yaykamadım mı? Hini izlenmedim arzular yani ve değilim algamadan mı? Yeni izlenmedim arzular yani Bedeylin umman algamadan mı? Alsa devreden şanı söylep ördüm kara saçını. Armağanla koyup öpün tüyün mağşuğu açılan güllerde yanmadın mı? Armağanla koymadın tüyün mağşuğu açılan güllerde yanmadın mı?
başa varmam, başa varmam ötşem arzumadım mı? Aydım arzu etsem başa varmam, başa varmam ötşem arzumadım mı? Aşık banşi aydar namadüdeyün ağlata koyarım benim dedeyim. Sen yürekten sana söyleyen diyeyim, sana alıcı güdeli yaramadım mı? Ay sen yürekten sana söyleyen diyeyim, sana alıcı güdeli yaramadım mı? Ay güdeli numan salgınmadım. Hoşloş oli ağlamağım, hoşloş oli ağlamağım. Gel bu kararda dur oli, hoşloş oli ağlamağım, hoşloş oli ağlamağım. Gitti deyip minnin geçip, gitti deyip minnin geçip. Sevinin derdini çekip, hoşloş oli ağlamağım, hoşloş oli ağlamağım. Hoşloş oli ağlamağım, hoşloş oli ağlamağım. Uğrumda min geldim sahil, geldim sahil, vah men sahil. Hoşloş oli ağlamağım, hoşloş oli ağlamağım.
çeyle Kara bağrım kana üyme Benim için kara giyme Hoşlaş oli ağlamam Hoşlaş oli ağlamam Benim için kara giyme Kara giyme, kara giyme Hoşlaş oli ağlamağın Hoşlaş oli ağlamağın Hüwesine gutarma ýokdur. Ýöne etmelisin hakyň islänin. Şoňa uýan aňryň, ýüregi päkdir. Zenanysyň uýam, Türkmenistanyň. Ene ata, dogan, dostu paýlanar. Bir özüňe däldir berilen janyň. Ağırlyk etseň adyň asraýlanar. Erkegisin dostum Türkmenistanyň. Seni ýeke goýmaz eziz balalaň. Ýolalar körpökäm kalba wesläniň. Saçyň gussadan näl bagtdan çalarar. Enesisin käbäm Türkmenistanyň. Dogmuňy görersiň ýüreklerinde. Nuruny görersiň beýik islamyň. Ogurlaň jan berer gerek ýerinde. Atasyň kıblam Türkmenistanyň. Ownatmalyň. Ownattyrmalyň. Göýer oglulaň neslini. Asyl manysy şol ýazan kıtsamyň. Ejilecek çağın ýatla aslyňy. Geljegimiz eziz Türkmenistanyň. Geljegi siz eziz Türkmenistanyň diýe şahyr Kerim Hally. Şu goş sizi sahna çağırýat mehrbanyleşler. Gelin bizem aýdym diňläliň, diýin jalalyň. Sizem gepleşigimize seyretmekliňizi dowam edin. Aslı adamlardan acı sevdiğime Hakire miskine delalet yaşayın Bahile oğlama hov yüzünüm görme Mühüm bitirmeye himayet yaşayın Bahile yüzünüm görme Mühüm bitirmeye himayet yaşayın
gelse ona tağam tuz vergin tahiri görümde hov yaxşı tez verir inten kollara himayet yaxşı ahiri görümde hov yaxşı tez verir inten kollara himayet yaxşı Semen gül verdi bir olur hana ho neden yalvardı amanır diyenne diyanet yaşı bir olur hana ho neden yalvardı amanır mühüm bitirmeye himayet yansı adım koysun bir gelirsin adım koysun bir gelirsin seyle gelsen bu dağlara hasta olursun sağalırsın seyle gelsen bu dağlara seyle gelsen bu dağlara Sesmedinden isteyen bana Sesmedinden isteyen bana Salışmazın genzikane Tine kardır teşne cana Seyle gelsen bu dağlara Seyle gelsen bu dağlara Tine kardır teşne cana Seyle gelsen bu dağlara Öyle gelsen bu dağlara Benim doymazsın ağrından Benim doymazsın ağrından Sınarından Zülvetinin kenarından Senin alma ilarından Seyle gelsen bu dağlara Seyle gelsen bu dağlara Senin alma ilarından Seyle gelsen bu dağlara Seyle gelsen bu dağlara
Şeyle gelsen bu dağlara, şeyle gelsen bu dağlara. Degistan'ın ayrına, Degistan'ın ayrına, bazı zamanı versen, Bahavuddin bir kulağın, yeni babanı versen, Bahavuddin bir kulağın, o yeni babanı versen. Nağlayın arsa teştir, nağlayın arsa teştir, adelimle taştır, iki cahan me teştir, Arap zamanı versin, iki cahan me teştir, ho Arap zamanı versin. Kadir kimin şellerde, Kadir kimin çöllerde, Aliyat kimin köllerde, Kovut kimin dağlarda, Yansı yamanı verdim. Kovut kimin dağlarda, ho yansı yamanı verdim. Maltum muli hoş olsa, maltum muli hoş olsa, aksa didem yaş olsa, imanım yolloş olsa, barsam keveni verdim. İmanım yolloş olsa, barsam keveni verdim. İlleşmeden goworyanlarlar diýip düşünýäs. Sebäbi türkmen aýdýar altyn kumuşyň könesi bolmaz, ýene atanyň bahasy ýa. Indi Kerimiň ejemaglar diýen goşgusyny siz aýdym edip ýerine ýetirýäňiz. Şol goşguýyny ýörüýte aýdym etmek üçin Kerime haýyş edip ýazdyrdyňmy ýa özüň Kerimiň goşgularyna gabat gelip özüň döretdiň. Şo aýdymyň döremegine näme sebäp boldy maksat? Men doğrusu Kerim özüne haýyşda etmedim. Ýöne okan video şekline duş geldim. Ondan soň bir goşgun ýazysyny tapdym. Şu goşguy şeýle bir känla diýatlatdy. Onun doğrusu özünden soramadım. Sebäbi şu owal bir geldi maňa. Bir denem geldi şonu saý sebäp bilenim ýazgyda otyrdyk oğlanlar bilen. Birinji gede gaýtdym şol. Aýdym ödüm. Öňhiňlenmedim men. Ýöne heň ýadymda di. Şunu aýtsam diýip berdim bolyn. Gabady geldi, şonu oğlanlar bilen ýerine ýetirdik. Aýdymam ýerine düşendir diýip. Men agawardym aýdymy. Şu wagt aýdymy döredimde goşguýyny alamda Kerimden soraşmadym diýdiňde. Kerim gatwardyňmy goşguýyň soraman aýdym edenni maksadym? Yok, hiç hil gatwardyň sebäbi näme goşguý şygyr döredilär. Ol dörep eýän biziň ýüregimizden çykansaň ol eýän halkynky etler onu aýdym edip aýtdylar. Esasy iň bir gatwarlyjak ýeri döredýän adamyň soňy ýoýulmagy. Tuvalama maksat ören gowy
Heň tarpdyr, ören gowy saz ýazypdyr. Özümün hem ýüregime täzeden şo goşgyň jany gelende begendim. Goşgy näme ağlasa ennem ağlar galany ýalan ağlar diýen türkmen bir nakylyndan esaslanyp ýazylan goşgy özünde oň gowy bagyz bar. Ondan aýdyma geçirilen görnüşüm has özüme gowy gördüm. O nädir ol aýdymy diňlärs? Elbetde maksat ýerine ýetirip berse, ýerine ýetirip berersiň. Elbetde. O nädir ol aýdymy diňlärs? Ýöne aýdyma geçmäkä eje barada Kerim bir ödöreden goşulaňdan birini okap berseň. Sebäbi toýlarda, bayramlarda köpçülik ýerlerine sizem bizem halkymyza hyzmat edýäs. Şol ýerlerde mehriban enelerimize, ejelerimize nazarymyz düşýär. Gep ışıklarımızda seyredýänliklerini aýdýarlar. Ödüm köpräk ene atalar barada aýdymlar aýdylsa, goşular okulsa, hasam biz üçin gowy bolýar diýip mehriban eneler haýyşdy diýerler onu. Bir şu enelerimizin haýyşdyny bitirdigimiz bolar. Şolan gowuny galkyndyrdygymyz bolar. Mümkin bolsa ejelerimiz barada Kerim bir goşu okap berseň, ýygyna maksadyň ýerine ýetirmegini aýdym bilen dowam edeli. Gowy ejeler hakynda gowy sözler aýtdyňyz. Menem şu täzerak goşgymy okap bereýin. Elmydama nire gitsek, nirde bolsak, ýolumyza gözüni dikip oturan ejelerimize bagşlanan şu ejen garaşýar diýen goşgyny okap bereýin. Ýaşarsyň, kä ýeňip, käte ýykylyp, ömür bar ýerinde hökman göreş bar. Bir zady duý batan çagy ýekelik, ejen elmydama saňa garaşýar. Ejesiz öýlerde mähir goýdygar, bir ýylgyrşy bilen ömrü söýdürer. Belki de duydurmaz, belki duydurar, ejen elmydama saňa garaşýar. Käbäň barmy sende dünýäň genji bar, hoşsada keyp edip gowunyň eljirer. Nurly gözüni dikip, gapa, penzire, ejen elmydama saňa garaşýar. Görmäge gel undup aradaşlygyn, ejen diýsen, ruhsat berer başlygym. Körpemim, juwanmyň, ýa çal saçlymyň, ejen elmydama saňa garaşýar. Alıp bolmaz onun dogasyny töläp, gürleş kalbyň sesini dilinde eläp, bişiren duduna bismillah dilap, ejen elmydama saňa garaşýar. Belki ikilikdir iýlen bahalan, ýazgar ýarka bütün älem jahanam, senden hemme kişiň ýadan mahalam. Öýegitsen dostum, ejen garaşýar. Yerden göçen ağlar, sayrap dillen kalsam bir gün, ejem ağlar, ejem ağlar. Seni derdim sürse hüküm, azasını çeken ağlar. Emma sana şümset tiken, ejen ağlar, ejen ağlar. Emma sana şümset tiken, ejen ağlar, ejen ağlar. Yense bir yolun kıyını, ağır yolu geçen ağlar. Yenin biri, yenlen biri, imma yine
içim ağlar. Yeğen biri, yeğlen biri, imma yine içim ağlar. Vadasından dön soğulmayı, göz yaşını içen ağlar. Oğlum yanni deyip oğri, içim ağlar, içim ağlar. Oğlum yanni deyip oğrin, içim ağlar, içim ağlar. Senin bir gün yel soğudur, yaşa edilen seçen ağlar. Yıllar geçip il unutur, içim ağlar, içim ağlar. Yıllar geçip il unutur, içim ağlar, içim ağlar, içim ağlar, içim ağlar. Bir noktada dikip gönlüm qarasın, neçin qamavat ya kürten asın. Dileysin aytman yürek ağzın, neçin hasret çekya kürten asın. Yürüp ağzın, neçin qamavat ya kürten asın. Neçin öň aytmadın, yarın bar bolsa, şol ýigide mutam gözüm zar bolsa. Giplesene aýwy dilim bar bolsa, neçin hasret çekýä kürten asyn. Giplesene aýwy dilim bar bolsa, neçin qamavat ya kürten asın.
hemen çalaca yaykayan başı Karışyanı karıncıkla tıvırıp taşı İl yanımızın yer gözlerim yaşı Düşün kamavat ya kurtemazsın İl yanımızın yer gözlerim yaşı Düşün hazret çekyen kurtemazsın Ayt yarına ati görmedin minnin Ümhim çıda bolum lälem Senni bir güllüm Boğuşanın benim aydan yayıllen Ötüyün yarıma ay yerin asın Boğuşanın benim aydan yayıllen Ötüyün yarıma yerin asın Geçin hazret çekyen kurtemazsın Geçin amavat yanayı kurtemazsın Mehriban Yaşamak bagyt, yaynamak bagyt, söýmek bagyt, halkyň arkadagly zamanasyny, pek dünýäniň eşretini duymak bagyt, halkyň arkadagly zamanasyny, gökde parahatlyk, yeli öwüsýär, joşgun gögün aýdym sady hewesler, şu watanyny yaşamagy hewes bar, halkyň arkadagly zamanasyny dowam etdir. Ata-babalyň ýoly gerçekleri mertdir, görogly ýaly eneleriň ýüzi buýsonçdan noly halkyň arkadagly zamanasyny ýigitler gerçek gyýdy hoşluban il günümiz bar bir-birege mehriban ak günleriň bize beren mehri bar halkyň arkadagly zamanasyny